Salam mehribanlar. Videomda hemmenizi hoş gördük. Bugün zenanın gadır kımmati haqda söhbet etmek isleyen. İlk ölen adamın gadır kımmatını ele almazdan ozal, gelin islendik bir önüme nähil bakaviçiler şu arada görün edelim. Özünüze söwdagar hükmünü gözüňize getirin. Elinizdäki önüme bakavişek diňesiz. Şeýle dälmi? Onuň hiline göre, onuň ýagdaýyna göre. Ve siz ol önüme nähil gübä geçýän bolsaňyz, nähil ynanýan bolsaňyz, karşydaky hem muny duýýar we şol derejede ynanýar we sizin keskitlen bahaňyzdan satyn alýar. Şeýle bolşaýaly bu dünýäde her kim öz bahasyny, öz gadyr kymmatyny özü keskitleýär. Eger siz öz gadyryňyzy bilýän bolsaňyz, beýlekler hem bilýär. Siz özüňizi sylaýan bolsaňyz, her kim muny duýýar, bilýär we şol şekilde hem size syla hormat edýär. Men adamlardan syla hormat göremok. Meniň gadyrym bilen oklar diýenleriň bir durmuşyna ýakyndan synadyň. İlk bilen olaryň özleri syla hormat eden okdur. Özlerine. Ýagny edýän köp zadyny ýylyň gözü üçin edýändir. Ýylyň pikiri, onuň munyň pikiri öz pikirinden has möhümdir. Aslında özü näme isleýär, näme etmek isleýär, nähili pikir edýär, bu zatlar bilen kän işi ýokdur. Bu näme diýmek bolýar? Men möhüm däl, başgalary möhüm diýmek bolýar. Elbetde özüne şeýle baha biçen birini beýlekler hem sylamaz, hormat goýmaz. Diňe wagty gelende onuň kömegi gerek bolanda sylarlar, hormat ederler, sag bol aýdarlar, soň hem ýatdan çykar gider. Ýagny diňe hyzmaty üçin. Şonuň üçin mehribanlar, başgalaryndan söýge garaşmazdan ozal ilk bilen özüňizi söýmäni öwrenin. Başgalaryndan gatyr hormata garaşmazdan ozal özüňize, öz wagtyňyza, öz janyňyza hormatyňyz barmy, sylagyňyz barmy, öz gadyryňyzy özüňiz bilýäňizmi? Şuňa üns berin. Uçorda diýilýän zady ýatdan çykarmalyň. Uçoryň içinde kislorod azalan ýagdaýynda ilk maskany kime? Özümize takmaly, soňra ýanymyzdaky çağa kömek etmeli. Bu durmuşda ilk bilen biz özümizden jogapkar. Öz saglygymyzdan, öz bagtymyzdan, öz janymyzdan jogapkar. Eger her kim özü bilen arasy gowy bolsa, ara gatnaşy gowy bolsa, ýagny wyjdany rahat bolsa, bu sazlaşykda başgalary bilen hem bu sazlaşygy başgalary bilen hem görkezýär. Ýagny eger seniň özüň bilen araň gowy bolsa, wyjdanyň rahat bolsa, edil şu ýagdaýda hem başgalary bilen rahat gürleşip bilýän, rahat bir sazlaşykda bolup bilýän. Gelin onda hemmemiz ertekiniň döwli soragyna jogap berelim. Meniň özüm bilen aram nähili?